Taht üstünde gurulan sahna. Filmin adı Asuda Asman. Başrollarda Yeketek Sehne, Gülkü Doly, Seredin Hükman. Her gün sahna şol bagty gara. Dünya güllýär bu maskara. Meşhur boldy gülkülü sahna. Tarih ýazaýmaly daşlara. Tragikomedi bu sahnalar. Gülen güllýär, kimi ağlaýar. Müňläp tomaşaçy el çarpýar. Goldap elinde beş şaý görýär. Rejissör kim? Operator gün. Süjet ýazanam galandyr geň. Syýla galdy halkyň hakyndan. Alkyş aýdan käbir yaranjaň. Asman hakynda ýazylan film. Bir dik düşdüň ýüzüni gördük. Ýene dawam. 15 bölüm. Asmanly filmden wah ýerdik.